Salam mehriban parahatçylygyň ýaş çaparlary akyl paýgat bätleşigine gatnaşyjylar. Halkyň arka dagly amanasy ýylyk ösüşiň täze berentligine tarap bedew badylan öňe barýar. Bugun biz hormatly prezidentimiziň ýörüýte karary bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyk institutuna täze döredilen ýaş diplomatlaryň mekdebi tarapyndan gurulýan parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýgat bätleşigimiziň birinji saýlama tapgyrynyň 3-nji oýuny geçirýäris. Akyl paýgat bätleşigimiziň 3-nji oýuny Garahany we Gaznaly Türkmen döwletleriniň daşary siýasaty we diplomatiýasy atly tema başlanýar. Hormatly prezidentimiz Türkmen diplomatiýasynyň taryhynda ularyň eýlen Garahany we Gaznaly Türkmen döwletleri barada Türkmen medeniýeti, canly rowaýat, ahal tekebedewi biziň boýsunjumyz we şöhratymyz ýaly kitaplaryny taryh çeşmeleri esaslanyp bir näçe wajyp maglumatlary nöqtap belleýär. Parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýgat bätleşiginiň birinji saýlama tapgyrynyň 3-nji oýuny Garahanly we Gaznaly Türkmen döwletleriniň daşary siýasaty we diplomatiýasy atly mowzuga baglandy. Bätleşigiň başynda oňa gatnaşyjy okuwçylar üçin Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Magtymuladyň Naky Dil Edebiýat we Milli Golýazmalar institutuny ýürüýte gedelenç kuruldy. Okuwçylar bu ýerde saklanylýan taryhy golýazmalar, arab, pars, türki dillerde ýazylan taryhy kitaplar bilen tanışdylar. Institutyň işgärleri okuwçylary ilkinji ýazyw ýadygärlikleri bolan Mahmud Kaşgarlynyň Diwan-ı Lugat et Türk, şeýle hem türkmen edebiýatynyň iň gadymy we orta asyrlar döwrüniň görnükli wekilleriniň we beýleki onlarça söz saatlarynyň döredijiligi bilen baglanyşykly ilmi dernewleri gurrun berdiler. Okuwçylaryň bu ýere eden gedelenji olarda aýratyn täsir goýup, bätleşigiň öň ýanyna olaň kalbyndan milli mirasymyza, taryhymyza bolan hyjy goşulandyrdy. Oýunumyzyň başynda ilk bilen biziň akyl paýgat bätleşigimize adalatly emeli geçjek Pähimdarlar Geňeşi bilen tanyş bolalım. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Ýewropa ýurtları bölüminiň geňeşçisi, adatdan daşary dowlat ýaly ilçi Nurberdi Amanmuradow. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Magtymuladyň Naky Dil Edebiýat we Milli Golýazmalar institutunyň Türkmen taryhynyň golýazma çeşmeleri bölüminiň müdiri Dilmurat Muhammedow. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Magtymuladyň Naky Dil Edebiýat we Milli Golýazmalar institutunyň Türkmen taryhynyň golýazma çeşmeleri bölüminiň ululmy işgäri Orazgelli Aşerow. Hormatly Pähimdarlar Geňeşiniň agdalary, sizi bätleşigimizde hoş gördük. İlk bilen biz sizden ýaş çaparlarymyza beriljek sowallaryň bukçasyny açyp bermeňizi haýyş edýäris. Siziň öňünde bukçalarda duran sowallar toplumy açýar. Gelin indi bolsa, bätleşigimize gatnaşan okuwçylarymyz bilen has giňden tanyş bolalım. Artyk Murat Gylçmuradow, Aşgabat şäheriniň 18-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Rus, türk dillerini bilýär, tebigy we takyk ilmlary bilen ýakynan gyzyklanýar. 2019-njy ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly bätleşigiň çäginde mektep okuwçylarynyň arasynda geçirilen ders bätleşiginiň etrap tapgyryna matematika dersi boýunça 3-nji orna, 2021-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly bätleşigiň çäginde mektep okuwçylarynyň arasynda geçirilen ders bätleşiginiň döwlet tapgyryna matematika dersi boýunça 3-nji orna münasip bolan. Nurana Babagelliyeva, Aşgabat şäheriniň dil derslerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýörüýteleşdirilen orta mektebiniň 9-njy synp okuwçysy. Ol rus, ingliz, şeýle-de daşary ýurt dillerini ýakynan özleşdirýär. Hojamrat Baýlew, Aşgabat şäheriniň Saparmurat Türkmenbaşadyň Naky ýörüýteleşdirilen umum bilim berýän mektep internadynyň 11-nji synp okuwçysy. Rus, ingliz, türk dillerini bilýär, taryh, hukuk, siýasat we daşary ýurt dilleri bilen ýakynan gyzyklanýar. 2020-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly bätleşigiň çäginde mektep okuwçylarynyň arasynda geçirilen ders bätleşiginiň etrap tapgyryna taryh dersi boýunça 1-nji orna, 2021-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly bätleşigiň çäginde mektep okuwçylarynyň arasynda geçirilen ders bätleşiginiň döwlet tapgyryna taryh dersi boýunça 1-nji orna münasip bolan.
Täät nesil miras şahadatnamalarynyň eýesi. Ajemal Yazmuradowa Aşgabat şäheriniň Saparmurat Türkmenbaşadynyň naky ýörüýteleşdirilen umumbilim berýän mektep internatynyň 10-njy synp okuwçysy. Rus, ingliz, türk dillerini bilýär, tarih we daşary ýurt dilleri bilen ýakynyn gyrklanýar. 2014-nji ýylda spordyň ýeňil atletika görnüşi boýunça 2-nji orna münasip boldy. Diller dünýäsi Klever şahadatnamalarynyň eýesi. Nurana Jumayewa Aşgabat şäheriniň 87-nji ýörüýteleşdirilen orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Rus, ingliz dillerini bilýär. Daşary ýurt dillerini öwrenmek bilen ýakyndan gyrklanýar. 2020-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly bäsleşigiň çägine mektep okuwçylarynyň arasynda geçirilen ders bäsleşiginiň etrap tapgyryna ingliz tili dersi boýunça 1-nji orna, 2021-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly bäsleşigiň çägine mektep okuwçylarynyň arasynda geçirilen ders bäsleşiginiň etrap tapgyryna ingliz tili dersi boýunça 2-nji orna münasip bolan Gojurly Bilim Merkeziniň şahadatnamalarynyň eýesi. Ogulgul Bayrammerdiýewa Göktepe Trawynyň 15-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Rus, ingliz dillerini bilýär. Geografiýa dersi bilen gyrklanýar. Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň etrap tapgyryna geografiýa dersinden 1-nji orna münasip bolan Gojurly Bilim Merkeziniň şahadatnamalarynyň eýesi. Mekan Agahanow Aşgabat şäheriniň ýörüýteleşdirilen 16-njy orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Rus, ingliz, arab we türk dillerini bilýär. Programma düzmek bilen ýakyndan gyrklanýar we Aşgabat basketbol toporunyň oýunçysy. Altyn asyryň altyn dehinleri ders bäsleşiginiň köpetdäg etrap tapgyryna tarih dersi boýunça 1-nji orna münasip bolan Gojurly Bilim Nesil we Gözlew Ilym Bilim Merkezleriniň şahadatnamalarynyň eýesi. Diana Bespalova Aşgabat şäheriniň 2-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Rus, ingliz dillerini bilýär. Tarih, edebiýat we geografiýa dersleri bilen ýakyndan gyrklanýar. Dörejilik we tanit etmek bilen meşgullanýar. Oğuz ýoly müň ýyllyklara dowam. Oğuz ýoly agzybirlige rowan. Senasy dillerde ýanglanýa öwran. Oğuz ýaýy adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Ýaýy başdyr okuy ilçi oğuzyň. Pendi kem bolmasyn dağdan dogumyň. Ata baba peltepesi kowumyň. Oğuz ýaýy adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Oklar jem bolanna hergi döwülmez. Bütewlük dünyadadyr döwürlen. Agzybirlik nişanyna öwrülen. Oğuz ýaýy adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Ýaýdan çykan oklar gaýtmaz garadan. Okgulludyr, hemrasydyr yaradan. Ulu sili bir agzy garadan. Oğuz ýaýy adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. İller ceviz bolsa maksatlar murat. Hak söýen kişiden galar ýagşy at. Himayet isläne çelgi güç kuwat. Oğuz ýaýy adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Dessurdur gök bilen zemini bağlan. Siyasat köngüllüň küýsüňin aňlan. Ilahdan peşkeş üýtgüşük hal var. Oğuz ýaýy adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Çawy ýaýran ilim joşga galp bugün. Adyň zawyd etmişdir törün kalplaryň. Dostluğun eyledi dünya halkların. Arka dağın insan perver kelami.
oğuz yayı, adalatın kemani. Hormatly bäsleşige gatnaşyjylar, men sizi bäsleşigimiň şertlerini tanış edeýin. Bizim bu bäsleşigimiz adatdaky bolşaly 5 tane sowal-jogap mendilinden ibaret bolar. Her mendilde beren dogry jogabyňyz üçin siz Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip bolarsyňyz. Şeýle-de öz paýyňyza düşen reňkdäki oýun ýodasyndan Oğuz Hanyň altyn ýaýna tarap bir adım ädersiňiz. Arkada prezidentimiziň jowhar paýgasyndan dören Türkmenistan beýtaraplygyň mekanatly kitabyny Oğuz Han Türkmeniň halkynyň hoş niýetliligi, parahatçylyk söýüjülüge ýurulan daşary siýasatynyň göz başynda durandygy hakda okýaý barada şeýle ajaýyp jümleler bar. Oğuz Hanyň görüşleriniň esasyny parahatçylygyň külli adamlar üçin belli bakatynyň ýokdugy hakyndaky pikirini dölýär. Ýa hökümdarlyk peýkam ilçi diýilip hasap edilipdir. Gadyrly bäsleşige gatnaşyjylar, 3-nji oýnumyzyň 1-nji mendiliniň sowallary Garahan Türkmen döwleti barada bolar. Sowallar sandygynda size berijek sowallar bar. Sizin her biriňiz soraglary özüňiz saýlarsyňyz we oňa jogap berersiňiz. Bäsleşigimiň 1-nji mendiliniň ilkinji sowalyna jogap bermek Aşgabat şäheriniň 18-nji orta mektebiniň 11-nji sinif okuwçysy Artykmurat Kılçmuratowyň paýyna düşýär. 3-nji soru. 3-nji soru. Garahany Türkmen döwleti haýsy Türkmen döwletiniň miras düşeri we dowamy hasaplanýar? Edilleşler Artykmurat biziň beren sowalymyza jogap berip bilmedi. Sowalymyň jogaby Garlyk Türkmen döwletiniň miras düşeri hasaplanýar. Nurana, bäsleşigimizi sen bilen dowam edýäs. 4-nji sowalnama. Garahany Türkmen döwletiniň hökümdarlarynda oňon, ýagny tatem atlary bilen baglanyşykly haýsy hormatly derejeler ýörgüli bolupdyr? Nurana Babagelli we özüne berilen soraga jogap berip bilmedi. Sowalyň jogaby Buğrahan, Arslan Han ýaly oňonlar ýa tatem atlary esasy şu döwürde meşhur bolupdyr. Hormatly bäsleşigimize gatnaşyjy ýaş şaparlarymyz. Biz bäsleşigimizi Hojamurat bilen dowam edýäs. 2-nji soru. 2-nji sowal. Garahany döwletini haýsy türkmen taýpalarynyň birleşmesi esaslandyrýar? Garahan Türkmen döwletini garlyk ýagma çigil jyky taýpalar tarapyndan esaslandyrylýar. Garlykda esasan şu il talas suwjulary ýaşapdyrlar. Çigil taýpasynyň bolsa ýöreýte bar Santom skul ýa şäherler bolupdyr. Ýagmalar esasan Narandirasyň boýuna ýaşapdyrlar diýip berilýär. Berekella Hojamurat, sen biziň sowalymyza dogry jogap berme başardyň. Bäsleşigimizi aýjama sen bilen dowam edýäs. 6-njy sowal. 6-njy sowal. Taryhy maglumatlara görä, haýsy Garahany hökümdary ilkinji bolup İslam dinini kabul etipdir? Dokuz 24-nji ýyla Satyk Bora İslam dinini kabul etýär. Abdulkerim diýip ady eýawalar. Berekella aýjama. Özüňe düşen sowala dogry jogap bermek bilen Oğuz Hanyň bir altyn peýkamyna munasip boldun. Bäsleşigimizi Nurana siziň bilen dowam edýäs. 5-nji soru. Garahanlar özüniň hökümdarlaryň neslinden deginiň suwutdamas hökmüni öldürni kimiň nesli hasaplapdyrlar? Beýnelmilel ruhdan düşmeler. Nurana biziň beren sowalymyza jogap berip bilmedi. Sowalyň jogaby Afrasiýabyň neslinden diýip hasaplapdyrlar özlerini. Mehriban bäsleşigimizde gatnaşyjylar, edilleşler biz bäsleşigimizi Oğulgul bilen dowam edýäs. 8-nji soru. Garahany Türkmen döwleti güllap ösen döwrüne haýsy araçaklary öz içine alypdyr?
Hormatly ýaş şaparlarymyz, Owlugul biziň soragyňyza jogap berip bilmedi. Soragyň jogaby Mawren Nahar, Fergana, Yedisu, Kaşgar, ýani Hotandan Sinziyan, Amderyanyň kenaryna çelli aralygy öz içine alypdyr. Owlugul, sen öz başlangyç ýerinde durmaly bolýan. Hormatly bäsleşigimize gatnaşyjylar, bäsleşigimizi mekan siz bilen dowam etýär. 10-njy sorak. 10-njy sorak. Qarahany Türkmen döwletiniň haýsy paýtaht şäherleriniň üstünden Bizantiýany we Hytaýy birleşdirýän beýik küpek ýoly geçipdir. Sen häzir sowaly biziň ekranymyzda çykarylan kartanyň üstü bilen jogap berip bilersiň. Qarahany Türkmen döwleti edil öz ösüp barýan döwründe, ýagny 10-njy asyrda beýik küpek ýoly Kaşgar diýen şäherinden geçýär. Şo ýerde ýene bir şäheriň ady alyp geçýär. Şo şäheriň adyny aýtsaň, sowala beren jogabyň dogry diýip hasap edersiň. Onuň men pikirimçe ikinji geçen şäheri Samarkand şäherdir. Hormatly Pähimdarlar Geňeşiniň agdalary mekan biziň beren sowalymyza dol jogap bermedi. Siz hem öz pikirleriňizi aýtaýsaňyz. Mekan, siz elbette çeşmelerden okan, öğrenen, bilim alan yerlerinde seyretýärsiňiz. Ýönüşde diplomatiýa üçin ýene bir maslahatymyzy başda aýdamyzda size bir uğurturjak mene duýdurypdyk. Diňe bir bilim çeşmeleňiz däldi, şu wagtyň öňünde şu döwrüň kartasy dur. Täherçe uğur tapyjylyk görkezden ýagdaýynda sowalyň jogaby bar. Ýöne edil häzirki ýagdaýda sen gynantagam paýta ötökmünde bir şäher görkezdim. Indiki sowallarda jogabymy hasam ketitli jogap berersin diýen umyt bilen ötündürjü bayrak bilen yani jogaby dogry kanagatlanarly diýip kabul etmäge karar berdik. Mekan, sen Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyň. Berekella, Mekan, sen Oğuz Hanyň altyn ýaýyna tarap bir adym tüýüşip bilersiň. Bäsleşigimizi Diana siz bilen dowam edýär. Birinji sowal. Qarahany Türkmen döwletini kim esaslandyrýar? Onuň lakamy näme aňladypdyr? Qarahany Türkmen döwletini Tatyk Bura han esaslandyrypdyr. Oňa Qarahan diýipdirler. Qarahan diýmek beýik han diýmek aňlatýar. Diana, berekella siz sowalyňyza dogry jogap berdiňiz. Siz Oğuz Hanyň altyn ýaýyna münasip boldyňyz. Berekella, siz Oğuz Hanyň altyn ýaýyna tarap bir adym öňe tüýüşip bilersiňiz. Ine şunuň bilen bäsleşimiziň birinji menzilini tamamlaýas. Hormatly bäsleşige gatnaşyjylar, üns beriň. Bäsleşigimiziň ikinji menzilindäki sowallar Qarahany gaznaly döwletleriniň özara gatnaşyklaryna, şeýle-de olaryň beýleki döwletleriniň gatnaşyklaryna baglanýar. Hormatly bäsleşige gatnaşyjylar, bäsleşigimiziň ikinji tapgyryny Artyk Murat bilen dowam edýäs. Artyk Murat, sowalyňy açyp bilersiň. 11-nji sorak. 11-nji sowal. 2011-2012 ýyllarda Sultan Mahmud Gaznalynyň ýanyna Qarahany hökümdarlary bolan iki dogan Tugan hanyň we Ilek hanyň goý beren ilçileriniň maksady we onuň netijeleri barada görüň beriň. Ine edilişler görüşümüz ýaly biziň bäsleşige gatnaşyjymyz Artyk Murat özüne berilen sowala jogap berip bilmedi. Bu sowalyň jogaby olar Mahmud Gaznalydan iki doganyň arasynda araçy bolup ikisini ilalaşdyrmagy haýyş edýärler. Sultan doganlaryň jedellerinde araçy bolmakga goýunjaň razy bolupdyr. Şunda ol ilçiler üçin olarda güýçli täsir galar ýaly lowurdap duran görkli köşküniň öňünde daşyny ajaýyp lywasly atly goşuny gurşap alan meýdançada dürli dawaralar görünedypdir. Bäsleşigimizi dowam edýäs. Nurana, sowalyňy açyp bilersiň. 13-nji sowal. 13-nji sowal. Samanlar nesil şahlagynyň iň soňky wekili wepat bolandan soň olaryň mirasyny, ýagny çäklerini Qarahany we Gaznaly Türkmen döwletleriniň arasynda paýlaşmak barada näil ilalaşyp baglaşylýar.
Nurana bizim beren sowalymyza jogap berip bilmedi. Sowalyň jogaby ähtnama laýyklykda Jeyhuny iki döwletiň araçagy diýip ikrar etmek barada alaşylypdyr. Mahmud Gaznaly Garahany Ilek Nasryň gyzyna öýlenipdir. Şeýlekde nikah diplomatiýasynyň üstü bilen Gaznalylar bilen Garahanlaryň arasynda ýaraşyk alaşyga ýol açylypdyr. Bäsleşigimizi Hojamrat bilen dowam edýär. Hojamrat soraňy açyp bilersiň. 12-nji sowal. 12-nji sowal. 2025-nji ýylda Mahmud Gaznaly bilen Kaşgaryň kagany Kadyr hanyň arasynda Samarkand şäheriniň alkymynda bolan gepleşiginiň netijesi hakynda gurrun beriň. Kadir Han Yusuf bilen Mahmud Gaznaly şertnama baglyşanda olar Buharanyň we Samarkandyň häkimi Altegini agdaryp, oň ýerine bolsa öz Kadir Hanyň Yusuf hanyň ogly Ýynal tegen oturtma maslahatlaşýarlar, emma käbir sebäplere ol bolmaýar we Mahmud Gaznaly Gazna tarap izine dolanýar. Maweren nahar hem Ýynal tegine berilip bilmeýär. Hojamrat sen bizim sowalymyza dogry jogap berip bilmediň. Sowalyň dogry jogaby duşlukda ýaraşyk we dostluk ähnamasy baglaşylypdyr. Oňa laýyklykda Maweren nahar Kadir hanyň ikinji ogly Mahmud Ýynal tegine berilmeli edilýär. İki tarapyň arasynda garyndaşlyk açmak gödegine tutulypdyr. Ýynal tegin Mahmud Gaznalynyň gyzy Zeynebe öýlenmeli edilipdir. Kadir Han bolsa gyzlarynyň birini Sultanyň ikinji ogly Emir Muhammede bermäge borçlanypdyr. Çünki ol ogly Meskudyň özüni alyp başyndan narazy bolýan Mahmud Muhammediň hemmeleri tarapyndan goldanylmagyny isläpdir. Bäsleşigimizi Aýjamal bilen dowam edýär. Aýjamal sowalyny açyp bilersiň. 17. 17-nji sowal. Mahmud Gaznalynyň insanperwer diplomatiýasynyň esasyna ýagmyryň, gökdaşyň, bukanyň we gyzylyň ýol başçylygyna Seljuklaryň 4000 öýlüsi haçan Horasana göçüpdirler. 12-nji ýylla. Aýjamal siz 17-nji sowala ýalňyş jogap berdiňiz. Sowalyň dogry jogaby 2025-nji ýylda Seljuklaryň 4000 öýlüsi ýagmyryň, gökdaşyň, bukanyň we gyzylyň ýol başçylygynda Horasana göçüpdirler. Olara Saraxsyň, Ferawanyň we Abiwerdiň goloýuna ýer bölünip berilipdir. Bäsleşigimizi Nurana siz bilen dowam edýär. Sowalyny açyp bilersiň. 19-njy sowal. 11-nji asyryň başynda Zerewşanyň we Nurata daglarynyň jülgelerini haýsy türkmenler ýaşapdyr? Olar haýsy türkmen döwletine tabyn bolupdyrlar? Nurana bizim bu sowalymyza jogap berip bilmedi. Sowalyň dogry jogaby 11-nji asyryň başynda Zerewşanyň we Nurata daglarynyň jülgelerini Seljuk türkmenleri ýaşap, olar Garahanlara tabyn bolupdyrlar. Bäsleşigimiz dowam edýär. Oğlugul sen sowalyny açyp bilersiň. 18-nji sowal. 18-nji sowalnama. Cüzzazynyň ýazmagyna görä, Maweren nahyrdan göçüp gelen Seljuk türkmenleri barada Tuğsun emiri Sultanyň baş hajy we Arslan Jazip Mahmud Gaznaly nähili maslahat beripdir. Sultanyň bu maslahaty jogabyny aýtyp beriň. Sultanyň baş hajy we Arslan Jazip Mahmud Gaznaly Seljuk türkmenleri döwletiniň serdarlarynyň başa marmaklaryny ketmegini egerde şeýle etmese olar wagtynda hana sultana baş galdyrjaklyklaryny aýdyp maslahat beripdirler. Ýöne sultan oňa garşy çykyp on bu beýle iş etmekligi musulman dünýäsinde gazawa söwüşine getirip biljekdigine hemde musulmanlaryň arasynda agdalylygyň dörep biljekdigine göz ýetirip onuň bu maslahatyndan ýüz öwürýär. Şeýlelikde ol 4 san serdaryň ýagmyr, gyzyl, bura hemde gökdaş hanlaryň ýollaşylygyna 4000 Seljuk öýlüsini Horasana göçürýär. Şeýlelikde Sultan Mahmudyň bu ýerdäki esas bähbidi agdyny alartda höküm sürdiýen ýöre bolupdyr. Berekella oğlul. Siz sowala dogry jogap berdiňiz. Üstünlükler ýar bolsun. Oğlul soraga dogry jogap bermek bilen Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasip boldyň. Hormatly bäsleşige gatnaşyjylar, edilýär. Bäsleşigimizi mekan bilen dowam edýär. Mekan sowalyny açyp bilersiň. 15-nji sowal. Tarihi eserlerde ýazylmagyna görä, ýangy tagta geçen Mahmud Gaznalynyň ilkinji bitiren işi näme?
Mekan siz cevap berip bilmediňiz. Sowalyň jogaby Sultan Mahmud Gaznaly tagta geçen bazyna ilki bilen Demirgazykda goňşulary bolan Garahany Türkmen döwleti bilen paragatçylyk we özara anaşma hakda ılalaşyk baglaşýar. Bäsleşigimizi Diana bilen dowam edýäs. 16-njy sorak. 16-njy sowal. Horazm Şah Mamun bilen Mahmud Gaznalynyň arasyndaky puhta dostlugy ýoly goýmagy haýsy diplomatiýa mümkinçilikleri ötüpdir? Mahmud Gaznaly и Хорезмшах Мамун провели... Mahmud Gaznaly we Хорезmşah Mamun parahatçylyk gepleşiklerini geçiripdirler. Gepleşiklerin netijesinde Mamun Mahmud Gaznalynyň uýasyna öýlenipdir. Ýagny nikah diplomatiýasynyň üstü bilen olaryň arasynda dostlukly gatnaşyklar ýoly goýulypdyr. Такую дипломатию, что объединиться семьями, можно так сказать. Diana, sen sowala doğru cevap verdin. Diana sowala doğru cevap vermek bilen Oğuz Hanyň altın peygamına münasip boldun. Hormatly bäsleşe gatnaşyjylar, üns berin. Bäsleşigimizi dowam edýäs. 3-nji menzilläki sowallar Gaznaly Türkmen döwletine degişli bolar. Bäsleşigimizi Artyk Murat bilen dowam edýäs. Artyk Murat, sowalyňy açyp bilersiň. 27-nji sowan. 27-nji sowal. 2010-njy ýylda Hindistana 7-nji gezek görüşi wagtynda uly sowda şäheri bolan Narin şäherini Mahmud Gaznaly nätip eýleýär? Artyk Murat sowala jogap berip bilmedi. 27-nji sowalyň jogaby. Ol Narin şäherini söwüşsiz boýna ezdirýär. Bu şäheriň rajasy ýaraşyk ähdini baglaşmakly sorap sultana ýüz tutupdyr. Ol sultana salgyt töläp durmagy, her ýylda 50 pil yurdunyň gowy önlerden matamarlyk we köp mukdarda pul bermekligi, 2000 hindi eskerini onun hyzmatyna ýollamaklygy boýundugyny tapdyr. Sultan islamy kabul etmekligi boýunna goýup, onun teklifine razy bolupdyr. Bäsleşigimizi Nurana siz bilen dowam edýäs, sowalyňy açyp bilersiň. 21-nji sowal. 21-nji sowal. Saýyn Wagyz Kaşifiniň Ahlaky Mahsuny adly eserine söwbükteginiň ogly Mahmuda beren nesihatlary barada näil rowaýat ýerleşdirilipdir? Nurana sowalymda jogap berip bilmedi. Şonuň üçin sen başlangyç ýerinde dalmaly bolarsyň. Sowalyň jogaby: söwbüktegin ogly Mahmud Gaznaly padşalaryň hiç biriniň ýetişdirip bilmejek bagyny kemale getirmeldigini, ol bagyň alymlary, häkimleri, şahirleri terbiýelep, olary himayet etmek bagy bolmalydygyny nesihat etipdir. Bäsleşigimizi Hoja Murat bilen dowam edýäs. Hoja Murat, sowalyňy açyp bilersiň. 29-njy sowal. 29-njy sowal. Gaznalylar döwletiniň baýdagy haýsy reňkde bolup, onda nämeniň şekli bolupdyr? Gaznalylar döwletine şu ýaşy reňkde bolup baýdagy şonda ay hemde taýy şuň şekli ýerleşdirilipdir. Gaznalylar döwletiniň baýdagy ýaşy reňkde bolup, bu däp öz köklerini türki halklarynyň gadymdan gelýän ýöreglerinden kabul edip alýandygyny görkezýär. Döwlet baýdagynyň ýaşy reňki islam towynyň reňki bilen gawat gelýär. Berekallah Hoja Murat, saňa üstünlükler ýar bolsun. Sen Oğuz Hanyň altyn peygamyna münasip boldun. Bäsleşigimizi Aýjamal bilen dowam edýäs. Aýjamal, sowalyňy açyp bilersiň. 25-nji sowal. 25-nji sowal. Alptegi näme sebäpli Gazna şäherini paýtaxt şäher hökmünde saýlaýar? Ony aslında Samanlar döwletiniň wezir hökmünde işler. Ýani o taýdaky paşalar ony, ýani wezirleri ony halamandyrlar. We şol sebäpli hem öz ýaranlary bilen Gazna şäherini eýleýär. We şoň üçin hem Gazna şäherini paýtaxt şäher diп elan etýär. Öz musulman, ýani özüň ýani we türkmen taýpalary bilen Gazna şäherini maswalýar. Aýjamal, sen biziň sowalymyza dogry jogap berip bilmediň. Sowalyň dogry jogaby ekranda hem görüşimiz ýaly Gaznanyň merkez edilip saýlanmagynyň sebäbi çar tarapdan daglar bilen gurşulan bu şäheriň tebigy taýdan dören güýç berkitmäniň ortasynda ýerleşenligidi. Aýjamal, ruhdan düşmenler, sen indiki menzillerimizde sowallarymyza dogry jogap berersiň. Menzilimizi Nurana bilen dowam edýäs. Nurana, sowalyňy açyp bilersiň. 23-njy sowal. 23-nji sowal. Arap haliflerinden bolmadyk ilkinji sultan derejesini alan türkmen hökümdary kim? Mahmud Gaznaly. Berekallah Nurana. Sen
Sowaly doğru jogap berme başardın. Nurany Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldy. Bäsleşigimizi Oğlugul siz bilen dowam edýär. Sowalyňy açyp bilersiňiz. 20-nji sowal. 20-nji sowal. Tarihte beýik işleri bilen adygan şahslara ýörüýte tahalluslar, münasip atlar, derejeler takmak, tapawutlandyrmak ýörgüli bolupdyr. Sultan Mahmud Gaznalynyň Yeminet döwlet hem de Seyfet döwlet lakamlary näme manyny berýär? 999-njy ýylda Bagdadyň halifi Al-Qadir Billah Mahmud Gaznala Yeminet döwlet we Emilen Milliyale lakam beripdir. Bu döwletiň sagoly we milletiniň anamdary diýmekligi aňladýar. Yeminet döwletiň sagoly, Seyfet döwletiň dayanjy. Oğlugul bizim sowalymyzyň esasy bölüni dogry jogap berdi. Ýöne has doly takyk jogap berip bilmedi. Şonuň üçin biz Oğlugulun sowalymyza beren jogabyny bahalandyrmak üçin Paýgamberler Geňeşine söz nowatyn geçirýär. Oğlul, biz senin sowala beren jogabyňda çeşmelerden habarlydygyny hem de u tapyjylygyň da peýdalanyp, şu taýda iňolmanyna meselanyň ýartyny çödenligini kabul edýär. Şeýlelikde de size de indiki sowalyňyza takyk jogap berersiň diýen umyt bilen bu ötönürjü şekilde peýkamy goşulmaga radyçylyk berýär. Oğlugul berekella Paýgamberler Geňeşi seniň beren jogabyňy dogry diýip kabul etdiler. Men oza häzir sowalyň dogry jogabyny okaýan. Yeminet döwletiň bagty, Seyfet döwletiň gylyjy diýen manylar berýär. Sen Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldun. Bäsleşigimizi mekan bilen dowam edýär. Mekan sowalyny açyp bilersiň. 22-nji sowal. Gaznaly Türkmen döwletiniň goşununda kimlere uly orun degişi bolupdyr we näme üçin? Mekan sen bizim sowalymyza jogap berip bilmedin. Sowalyň jogaby gulamlara, gaznalylaryň goşun guramasy döwlet guruluşynyň beýleki ulamlaryna garanda has güýçli ýola goýulypdyr. Gulam harby goşunlarynyň düzümini esasan türküýlerden bolan eskerler düzüpdirler. Sen öňkeriňde galmaly bolýan. Bäsleşigimizi Diana siz bilen dowam edýäs. Diana sowalyňy açyp bilersiň. 30-njy soraw. 30-njy sowal. Sultan Mahmud hökümdarlyk eden 32 ýylynyň içinde Hindistana näçe gedek ýörüş etipdir? Sultan Mahmud Hindistana 17 gedek ýörüş etipdir. Совершил 17 поход в Индию. Berekella. Diana bizim sowalymyza dogry jogap berdi. Hakykatdan da Sultan Mahmud hökümdarlyk eden 32 ýylynyň içinde Hindistana 17 gedek ýörüş etipdir. Parahatçylyň ýaş şaparlar akyl paýgat bätleşigine gatnaşyjylar. Bätleşigimiň geçen taýda muşdoklarymyz üçin niýetlenen sanly ulama arkaly beren sowalymyza dogry jogap beren iýleşlerimiz bar. İlkinji bolup sowalymyza beren jogabyny sanly ulama arkaly size ýetirýär. Men Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäheriniň daşary ýurt dillerine ýürütdirilen 2-nji orta mekdebiniň 11-nji synp okuwçysy Çaryeva Mengli. Siziň beren video sowalyňyzyň jogaby şeýle. Nusoy galasynyň teýelek zaly alymlaryň aýtmagyna görä Hudaýlara çokulmak üçin gurulan ibadatxana bolupdyr. Bize yaşlara, okumağa, döretmäne, ähli mümkinçilikler döredip berýän hormatly prezidentimizin jany sag, ömrü uzak bolsun. Edilişler innovatsiya muşdoklarımız üçün niyetlenen sowalymyzy size ýetirýär. Mahmud Kaşgarly öz ülkeleriniň parahatçylygy üçin iki sany hanyň bir-biri bilen duşup, gowuşup, lalaşyp baglaşmak desturuny haýsy söz bilen aňladypdyr. Sowaly gaýtalaýan. Mahmud Kaşgarly öz ülkeleriniň parahatçylygy üçin iki sany hanyň bir-biri bilen duşup, gowuşup, lalaşyp baglaşmak desturuny haýsy söz bilen aňladypdyr. Edilişler muşdoklarymyz bizim beren sowalymyň jogabyny parahatçylygyň çaparlary gmail.com elektron salgymyza uğratyp bilersiňiz. Biz sizden geljek jogaplara garaşýas. Gadyrly okuwçylar, 4-nji menzilimiň sowallary Mahmud Kaşgarlynyň Diwan-ı Lugat et-Türk, ýagny türki dilleriň diwany adly eserindäki halkara gatnaşyklary we diplomatiýa baradaky adalary we desturlara bagşlanýar.
Üçüncü oyunumuzun 4-nji menzilini Artyk Murat sen bilen dowam edýäs. Sowalyňy açyp bilersiň. 30-njy sual. 33-nji sowal. Kaşgarlynyň sözlügündäki ýaş ot köýmez, ýalabar ölmez diýen nakylyň manysyny gadymdan gelýän diplomatik desturyň kadasy boýunça tesvirläp beriň. Zaman. Görnüşýäli Artyk Murat beren sowalyňa jogap berip bilmedi. Sowalyň jogaby ýaş ot yanmaz, ilçi ölmez. Hatda ilçinin habarında ýowuzlyk we gödöklük bar bolsa hem ilçe eldegilmeýär diýildigi. Ýagny diplomatik eldegilmesini aňlatýar. Bäsleşigimizi Nurana bilen dowam edýäs. Nurana sowalyňy açyp bilersiň. 31-nji sowal. 31-nji sowal. Mahmud Kaşgarlynyň sözlügündäki alp çerikde, bilge terikde, yigit söwüşde, bilge dana gurultoýda synalar diýen nakly tesvirläp beriň. Meniň pikirimçe, ýankyby nakly yigit söwüşde bolsa onuň öz ornundaly, ýagny onuň görkezýän edermenligi diýeli, görkezýän hyjywy şoňa meňzeş bolup görkezýän ornuny tutýanlygy aýdyp bilerin. Bilge dana gurultoýda synalar, meselem bilgäniň yani akıl paýhaslygy barada gawat gelýänligi barada men pikirimçe aýdyp bilýän. Nurana sowala ene goşjak zatdan barmy? Ýok. Nurana bizim sowalymyza jogap berdi. Jogap dogrumy-ka? Muny bilmek üçin Peygamberler geňeşine ýüzlenelim. Peygamberler geňeşi söz sizden. Jogap kanagatlanarly diýip kabul edýär. Berekella Nurana, saňa ýene üstünlikler ýar bolsun. Bäsleşigimizi Hoca Murat siz bilen dowam edýäs. Sowalyňy açyp bilersiň. Ot 8-nji sowal. Mahmud Kaşgarlynyň sözlügünde al sözüniň manysy näme? Hoca Murat bizim bu sowalymyza jogap berip bilmedi. Aruhdan düşmenler sowalyň jogaby hanlaryň sanjaklaryny, baydaklaryny ýasamak üçin ulanýan ýa-da olaryň eýerlerine örtük edilen narynç mämişi renkli ýüpek mata. Biz bäsleşigimizi Aýjamal siz bilen dowam edýäs. Sowalyňy açyp bilersiň. 36-njy sowal. 36-njy sowal. Mahmud Kaşgarlynyň sözlügündäki çavuş sözüniň manysyny düşündürüň. Meniň pikirimçe çavuş sözi pişirdemek manyny berýär, ýani biri-birine çavuş çakmak manyda. Aýjamal biziň beren sowalymyza ýalňyş jogap berdiňiz. Sowalyň dogry jogaby söwüşde goşun birikmeleriniň sap-sap bolup durmagyny üçin edýän, olaryň zerur bolmadyk hereketler etmeginiň öňüne alýan serkerde sowalyň dogry jogabydy. Sen öňkeriňde galmaly bolýan. Biz bolsa bäsleşigimizi Nurana Jumaýew bilen dowam edýäs. Nurana siz sowalyňy açyp bilersiňiz. 37-nji sowal. 37-nji sowal. Mahmud Kaşgarlynyň sözlügünde diňe oğuz şiwelerini ulanlyp beýleki türkü halklarynda ulanylmaýan hanyň möhrini ýa-da golunu aňladýan söz. Nurana ruhdan düşmenler sen bizim sowalymyza jogap berip bilmediň. Sowalyň jogaby togry. Sen öňkeriňde galmaly bolýan. Biz bäsleşigimizi Oglugul siz bilen dowam edýäs. Sowalyňyzy açyp bilersiňiz. 35-nji sowal. 35-nji sowal. Mahmud Kaşgarlynyň sözlügünde türki halklarda birek bilen yaran bolmak, hakda şertnama baglaşanlarynda anty, kasamy, berkitici serişde hökmünde aýdan ýerine ýetiren diplomatik destury canly görnüşde ýerine ýetirip beriň. Mahmud Kaşgarly türk halklar bilen yaran bolanlaryna muamsal hökmünde o Seljuk Türkmenleri döwleti Mikaýlyň dogany Artlan Han Mahmud'un yanına gelende, Mahmud ona biz Hindistan'a köp gezek yürüyüş ettik. Şolarda hem bize eskerler yeterlik derecede yetmedi. Şonun için hem sizden gerek wagt kömek alıp bilmek için şertnama baglanşalyň diýipdir. Sultan Mahmud Gaznali Türk halklardaky bar bolan dert desurlary öňden özüne mälim bolanlygyndan ona Arslan Hana hem de onun ýanyna serdarlaryna sowal berip
Egerde biz sizden eskerleri ýa-da beýleki harajatlar talap edenmizde sizin ýanyňyzda näme nişany uratmaly diýenlerine Arslan Han eline öz sagdagyny oklaryň birini görkezip egerde şunu öz kowumlarymyzyň içine erseňiz, şolar size 100.000 goşuny ýagny gulamy, egerde Kawkaty wöreklaryny erseňiz 50.000 gulamy, egerde türk kowumlarymyzyň öz arasyna erseňiz bolsa 200.000 tögere goşuny hem de harajaty size berk goýberler diýipdir. Oğul, sen bu sowala değişti bir näçe maglumatlar bilen gyzyklanypsyň, ýöne sen şu sowala değişti soralýan zady dogry jogap berip bilmedin. Sowalyň dogry jogaby Mahmud Kaşgarly türkü halklaryň birek bilen ýalan bolmak hakda şertnama baglaşanlarynda gylyjy gyndan çykaryp ony öňlerine keterdip goýandyklaryny hemde eger antymdan dänsem onda şu gök demir gylyç tenime girsin hem gyrmyzy kanly ýygyna çyksyn diýip ähd edendiklerini ýazýar. Bu bolsa ata-babalarymyzyň gylyjyň keramatly güýjüne ynanandygynyň alamatydyr. Sowalyň dogry jogaby şeýle bolmaly. Ruhdan düşmeler. Biz bäsleşigimizi mekan bilen dowam edýäs. 34-nji sowal. 34-nji sowal Mahmud Kaşgarlynyň sözlügündäki olaryň türkleriň atan okunan gorunmak üçin akly bolan her bir adam türkleriň ýoluny tutmalydyr. Ýörelgesine ýermelidir diýen jümle siziň pikiriňizçe näme aňlatypdyr? Berdim Mahmud Kaşgarlynyň diýjek bolan zady, howsala türk tarapdan uruş söwüş bir zat bolsa, şu türk taraplaryny ýa boyun eňmeli ýa-da şu tarafa gitmeli, şolaň tarabynda bolmaly. Näme sebäpden şeýle bolmaly? Başgaça ýol ýokmy? Aýsy görnüşde näýli gatnaşyk etmeli? Kilen bilýän adam bolsa şu türkler bilen ara gatnaşygyny gowlaşdyrmaly ýa-da şu türkler bilen parahatçylygy dowam etdirmeli. Berekella mekan, sen umuman soraga dogry jogap berdin, soraň asyl jogaby hem bu jümle türk halklarynyň musulman dünýäsine ýetiren syýasy we harby täsirini neçesinde dörep, türkler bilen parahatçylykda ýaşamakdan başga amatly ýoluň ýokdugyny aňladypdyr. Berekella, sen Oğuz Hanyň altyn ýaýyna münasip boldun. Diana, siz bilen dowam edýär, soraňy açyp bilersiň. 32-nji soraw. 32-nji sowal. Mahmud Kaşgarlynyň sözlügünde bir işi gylyç kesen ýaly çürt gezip çödýän hanlarynyň ýa-da hakanlaryň nähili hormatly derejäni göterendigini ygtalýar. Görüşimiz ýaly Diana biziň bu sowalymyza jogap berip bilmedi. Sowalyň jogaby Gylyç Han diýen hormatly derejäni. Bäsleşigimiz çekilişli ýa-da dowam edýär. Häzirki wagtda 4-nji tapyr boýunça biziň bir gatnaşygymyz Diana Bespalowa öňdeligi saýlanmagy başardy. Ol özüniň 5-nji tapyry geçýänini kesipdi. Ýöne 3 tany gatnaşygymyz Hojamurat Baýliýew, Ogulgul Bayramberdiýewa, Mekan Ağahanow bu üçüniň toplan ballary meňdeş deň gelýär. Şonuň üçin ýarşyň bäsleşiň şertleri boýunça şu kitaplardan 2 tany ýeňijimi saýlamak gerek. Biziň üçin biri saýlandy. Inni galan ýanky agdan 3 tany gatnaşygy bäsleşige gatnaşyklarynyň arasynda biz häzir bäsleşigimizi dowam etdirýär. Häzir bolsa oýnumyzyň ahyrky mendili. Soňky mendilimizdäki sowallar Garahanly we Gaznaly türkmen döwletleriniň daşary syýasatynyň we diplomatiýasynyň taryhy mirasyna bagşlanandyr. Bize köp soraga jogap berip, öňe saýlanan okuwçylaryň arasynda 2 sany ýeňijini yglan etmek gerek. Häzir bolsa Pähimdarlar Geňeşiniň saýlan sowalyna siz jogap berersiňiz we haýsyňyz ilkinji eliňizi galdyrsaňyz sowala jogap bermek hukugyny gazanarsyňyz. Kırkıncı sowal. Gaznaly türkmen döwletinde Sultan Köşk emeldaryny baş wezir wezipesine belländi. Nähili resmi çareler ýerine ýetirilipdir? Baş emeldar Hacibul Buzurg weziriň wezipesine bellenene ýöri kasam kabul edipdir we özüň we par boljakdy hakynda hem de şu paşadan sır saklamadyk hakynda ýazmaça kasam bilen söz beripdir. Ine edilişler mehruan tomaşaçylar görüşimiz ýaly Hojamurat biziň beren sowalymyza dogry jogap bermegi başardy. Şeýlelik bilen ol biziň bäsleşigimiziň ýeňijisi boldy. Berekellah Hojamurat.
Hormatly bätleşige gatnaşyjylar, Parahatçylyň ýaş saparlary akyl paýhat bätleşiginiň 1-nji saýlama tapyrynyň 3-nji oýuny Garakanly we Gadnaly türkmen döwletleriniň daşary syýasaty we diplomatiýet mowduwy bilen geçirilen şuňky bätleşigimizi jemleýäris. Biziň şu çekeлекçiligi geçen bätleşigimizde Aşgabat şäherindäki 2-nji orta mektebiň okuwçysy Diana Bespalowa, şeýle hem Aşgabat şäherindäki ýürütülüşdirilen Ayratin Dekinli Çağalar Mektebining okuwçysy Hojamrat Baýliýew öz deňdoşlarynyň saýlanmagy başardylar. Şuňky bätleşigimiziň ýeňijileri diýip oglan edýäris. Parahatçylyň ýaş saparlary atly akyl paýhat bätleşigimiziň jemleýiji tapyryna gelip etdik. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklар institutunyň ýörüýte şahadatnamasy bilen şuňky akyl paýhat bätleşigine gatnaşyjy mektep okuwçylarymyzy sylaýarys. Aşgabat şäheriniň dil dertlerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýörüýtülüşdirilen orta mektebiniň 9-njy synp okuwçysy Nurana Babageldiýewa, Aşgabat şäheriniň umum bilmerýän ýörüýtülüşdirilen mektep internatynyň 9-njy synp okuwçysy Aýjamal Ýazmuradowa, Aşgabat şäheriniň dil dertlerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýörüýtülüşdirilen orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy Nurana Jumayewa, Ahal vilayetinin Göktepe etrawynyň 15-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy Ogulgul Bayramberdiýewa, Aşgabat şäheriniň 16-njy orta mektebiniň okuwçysy Mekan Agahanowa, şeýle hem Aşgabat şäheriniň 18-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy Artakmurat Gylşmuradowa, akyl paýhat bätleşiginiň ýeňijileri bolan 2 bätleşige gatnaşyjymyz Aşgabat şäheriniň 2-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy Diana Bespalowa, şeýle hem Aşgabat şäheriniň Saparmurat Türkmenbaşy adynaky umum bilim berýän ýörüýtülüşdirilen mektep internatynyň 11-nji synp okuwçysy Hojamrat Baýliýew Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklар institutunyň hormat hatlary bilen sylaýarlar. Biz ýaşlarymyza inniki bätleşiklerde de şeýle taýýarlykly gelip, o üstünlükli netijeler kazanmaklaryny arzu edýäris. Türkmeniň gadymy türkmen halklarymyzyň, döwletlerimiziň dünýede ýyzgallaran taryhymyzda orun alan medeniýetimizi, taryhymyzy we şol döwürlerdäki daşary syýasat we diplomatiýatyny öwredýän şeýle bätleşikleri guramaga ýol açyp bolsun. Aýdýar jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Umum adamdat beklit alyp barýan işleri mundan beýlekem rowaj alsyn. Gelingin bolsa bätleşige gatnaşan ýaş saparlarymyza bätleşigimiziň hemaýatkarlary bolan Türkmenistanyň Magtymly adyndaky ýaşlar uramasynyň merkezi tarapyndan taýýarlanan sowgatlaryň we hormat hatlaryň, şeýle-de Aýdyn Gijeler hojalyk jemgyýeti tarapyndan taýýarlanan sowgatlaryň we Rowşan hojalyk jemgyýeti tarapyndan taýýarlanan sowgatlaryň gowşuluşlary arasyny geçirelim. Kadırlı bätleşige gatnaşyjylar edýärler. Ine şunuň bilen Parahatçylyň ýaş saparlar akyl paýhat bätleşigimiziň 1-nji saýlama tapgyrynyň 3-nji oýuny geçirip gutarýarys. Döwletimiziň geljegi bolan biz ýaşlaryň okamagymyz, öwrenmegimiz, şeýle-de dehinimizi açyp görkezmegimiz üçin taýyzy tagalalar edýän gahrman arkadamyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Şeýle-de bize bätleşigimizi gurnamaga ýardam beren hemaýatkarlarymyz bolan Aýdyn Gijeler hojalyk jemgyýetine, Türkmenistanyň Magtymly adyndaky ýaşlar uramasyna, Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetine, Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesine, awadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine, Muhammed Balkan hojalyk jemgyýetine, Türkmenistanyň Milli Ýaýatyjylyk federasiýasyna, Rowşan hojalyk jemgyýetine özümiziň minnetdarlygymyzy bildirýäris. Bätleşige alyp bardy Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklар institutunyň Halkara jurnalistika fakultetiniň 4-nji ýyl talibi Seyli Areşew. Hoş, sag bolun.